İnternet adama köp zat berdi. Kime bagyt berdi, kimlere derdi. O yerde görmek kıyın hakyky ýüzi, eşitmege hasam kıyın hakyky sözi. Kimler özün baýdek görkezek bolar, kimler özün aýdek görkezek bolar. Kimler begense de senin agyňa yalandan aglayan smaylyk koyar. Kimler surat koyar hüýürmelek bilen, öýünde işlerden garran gelini çağalaryň güýmer heygenek bilen. Kimler steak ip surata düşer, öýünde unaşam kardan erişer. Öň Avraydan tanarlar adamy. Inniyet patbişiklen yardamy. Öýkölerdik dostlar ýata gelmese. Inni öýköleýär, laýyk goýmasa. İnternetde halktan gollanýan amma, haýry işler üçin ullanýan amma. Dostlar, bolýan bolsa arasynda bir pursatçyk tapyn. Dünýä getiren ejelen elini öpün. İçi gysan çağaçyklan, gyjyklan, geliniňizi bagyra basyp uzaklan. Jogap geler. Kanyp bolýan zat däller. Ol mehr, hyýaly internet däller.